bizning Türkmençiligimizde duat kabul bolan adam adalygy. Duaty kabul bolan adam adalygy. Näme diýip? Şonki şu bonyap bilen oglanşak terbiyet berdiler. Zoldaş çöwrek gödelipdi, oňa muňa bakylypdy, oňa muňa barahyn gewünü görjek bolup başmyndagy. Türkmen, gadim Türkmen sanat hadaja lop ve kelam din bize näme diye şunu birtide naklet çıkarttılar gadim Türkmen ulamaly. Näme diýipdir? Sadece görün, gewün gören cennet görmer diýipdir. Gewün gören la ta'ata li mahluk fi ma'siyatil khaliq. Mahluğun gewünü görjek bolup Halygyň gewünde degmeler da, gewünde görüp degseň näme bolýar? Allah'ın gewünde gewün gören cennet görmer diýipdir. Yani nirde Allah'ın gewününü görmelmi? Şotada hiç kim gewününü görmeli. Ve nirde gewün görjek bolsa kim gewününü görmeli? Oça Allah sizden razı bolsa, Allah razı bolsun şu Allah'ın gewününü görmeli musulmanlar. Şoňky biziň aramda bilýär, ne kadar harcı harajatlar var. Ne kadar israflar var, tebzirler var. Ki var bunyadynyň öde riyadan çirim var ya. Halktan çirim var ya, ýerden çirim var ya. Allame Şebli rahmetullahi aleyh ummatda bir alim diýip tanylýan adamlaryň biri. Ihlasy wede şoňkun ihlas aradan ýitirdi. Allame Şebli rahmetullahi aleyh bir ulug'a murşid adam. Ummatyň içinde köp bir ýerine öde muktada bolup, köp adam ýerde şirk eden adam. Odan bir tarap muny habas awam da şoň ýerde şirk eden adamlar bar. Kän adamlar bar. Ortam bir taraf yankı Allame Şebli rahmetullahi aleyh näme etdi diye öz obasından başga bir oba bardyr. Otada näme bizde CD ýok. Ekri ýok, falan takdirde tanýlar ýala. Bir adetli diýeni. Adam şondan baranna çörekhana bardyr diýär adam. Çörekçide ittifagyň şoň muridi. Ýöne öz ustadyny tanýarlar. Şoňa süperem. Allame Şebli men takdirim men ustad diýip beren biri. Ama Allame Şebli rahmetullahi yanka barıp şeýle maňa bir däne çörek berseň diýipdir. Pully ýok bolmaly. Oham qyýqçy edip berjekkä diýdi. Kanada berip durmaly, bir çydan çörek bermeli, ýemeden çym gelipdir da. Odamyň ne Allame Şebli'niň bilen berjekkä diýdi. Şeýle hawa onu çykyp gaýtdy diýdi. Ama Allame Şebli rahmetullahi owatslamyşdy, tanýýarlamyşdy. Çörekçä diýdi, bilýärmiň kimlerini diýdi. Kim o? O Allame Şebli de, şeýle meşe moridi diýdi. Kawşundan dinleýin. Mevlana takdirden dura ne selam tanı gödüňe dören başyňa dören näme alsaň al men bagyşly ýok bagyşlyk et näme alsaň men maaf et men bilmeýän diýipdir ama ahyrda diýdi Mevlana diýdi takdirden eger men bagyşlasaň diýdi men bir oban diýdi şu oba ödawamy diýdi kulli oban şama çagyrjak şeýlem hawa bolýar onu olakman sogaba galjak istem bolýar ozra hemen kabul bolýar öwür getirip diýe tiýle hormat gijede falança gadan nahar var ya khorakiler dağıtır döküp orta aňyr wasylyk etdi diye. Am sadaka tökünürde tökünmeden üstünde yan çörekçi yan Allame Şebli'nin kabdasına tüyün. Ona takdir bahsi diye dowluk diýerler nerede diýdi. Dowluk diýerleri nerede diýdi. Allame Şebli näme diýdi? Dowluk diýerleri diýdi. Bir däne Şebli'nin gewünü görjek bolup, bir Allah'ın gewünü görjek bolup, bir Allah'ın gewünü görjek bolup, bir çörek Şebli'k bermedin. Bir Şebli'nin gewünü görjek bolup, bir owan doýurdy. Şundamy diýäňkemne? Bir Allah'ın gewünü görjek bolup, bir Şeblik bir çörek bermäni sen yaramadyň. Bir Şebli'nin gewünü görjek bolup, bir owan doýurdyň. Dowluk taşy diýdi. Şoň konşeler biziň aramyzda. Eger barahim mescide kömek gerek, hüjre kömek gerek, molla we garyp 3 ay gitinde tätisine gidip, o terana işläp, ýa-da okuyjak bolup başyna gaý. Öýlenmän ýerine olanlar bar. Oýlanlap gyşyň tomsyň manahym gyzygyň hawasynda küler ýok, lat ýok. Şo lafırdap duran penke berem ma günüňi görüp bererler bar. Yer aljak kıl bir bölek yer barahym taňa diýsem öýt öýünden çym alman yerler bar. Näçe garly gawally adamlar bar. Emma bulara gerek kalsa hiç kim gözüne görünmez. Emma eger barahym bir harz etme bolsa milletin gözüne görünmez bolsa, toýu bolsa, ýaty bolsa, şoňa meles berdek barahym bir öýt hususy gatnaşyk bolsa, näçe harz edilýär. Şoň hemme nereden gelipdir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünmem var ya. Menin ilahım Allah, fermandam Allah. Fermanrevam Allah. Menin zendigimde hakim Allah diýip barahym, şunu düşünmem var ya musulman doğun. Otam şu taýdan barahym, hemişiki tavsirgymyz bir-birimize da ki etýän işinde Allah razymy şunu gördemeli. Allah razy boldymy? Alem jahan naraza bolsun. Galandaryň işi bolmaz. Etýän işinde wagty ki etjek işinde ya taňa buyurýan işlerinde Allah narda boldy da. Allah nardamy? Her kim razy bolsun. Men ola işim ýok. Men Allah'ın razy etjek diýip durmam musulman.